Привет Чебоксарам, привет чувашскому народу, мною уважаемому Олегу, моему другу, привет! Салам великому чувашскому народу, салам народу, который имеет великого космонавта Андриана Николаева, которого мы любим и уважаем, и помним. Türkmenistan bilen Türk medeniýetiniň halkara guramasy, Türk soýum arasynda halkara medeni gatnaşyklary ilgilerle ösürilýär. Qadirli dostlar, hormatly prezident bunyň karary bilen tasdiklanan Eýüp şäheriniň 2024-nji ýylda Türkiýe berýär. Eminler toporuny garşylady. Eminler topory Türk döwletleriň şeher filmlerine kino festivalda adalatly baha bererler. Eminlerin kino sırvatında bay tecrübeleri kino festivalı promosyonlukla geçirilmeginde mühim, ähmiyetli olur. toporny garşylady. Kino festivalda görkezilýän dokumentar filmlerde seçmege ulu ýardam berer. Hormatly adamlar, Ormudada adlı halkara kino festivalında Türkü dünýäsiniň dogatly ýurtlaryndan bir näçe dörözülük toporlar hem gatnaşýar. Türkü iller yurdundan Bugün galatlanýar dogatlyk nurundan Türkü iller gardaşym bar, gardaşym. Hormatly adamlar, häzir sahnamyzda Kazakistan Respublikasynyň gelen dörözülük toporny garşylady. Kazakhstan Kadimden komşu, alay kunan bayım, haykatı boşlu. dostluk dağıtına koşuyorum komşu. Şehrin ayırmaz eserlerinden, vazbedilen dostluk kıvır töründe. Tolkunlar mevcurun, affak kölünde, doğa değilde, kardeşim var, kardeşim. Rusya'nın şehirlerinin gönülünde, Başvar, Tiva, hem de Çoğuş ilinde, Salam Coşan, salam. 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 Rusya Federasyonu'nun Tiva Respublikası. Salam. Salam Coşan. Coşan salam. Salam, salam. Salam. Ay çok güzel kızlar. Salam.
Yaltıdan ayarlı belindi pesi, gülle otuyor yer şarının döşünde, bir karar, baltıyar, Türkmen ülkesi, bir karar, baltıyar, Türkmen ülkesi, gör verip dur, kucağında dünyanın, büyük özgürlüğü gülleye diyar, dişlerini konup, yelken atmanın, yaşın tuğu, belindikte parlaya, yaşın tuğu, belindikte parlaya, bir kararlı baydak olup kasırda, dünya iyimiz bir kararlığa, büyük maksadına getirdi halkı, milli liderimiz, arka dağımız, arka dağlı serdar, prezidentimiz, oy kuğunsun bize, kek asıllarımız, toğali def olur yaş nesillerimiz, tarihinden kayca Türkmen şöhrati, danasından kayca sarsmaz dünyadi, cümlesinin cemdir zahan marifi, vardır bu mekanın korkut danası, derden korkut tamam, sözün söyledi, boyların boyladı, toyun toyladı. Toprakla tutanır vatan, at saptıran, yaylar çeken ok atan, iyi yeri devletmek, devran fırınır, kentler kânilir, kürek fırınır, kovun kentlerine tendedip giden, yer edip, yurt edip, kent edip giden, Oğuz Han'ın gaydar adı Türkmenim, Kaykaz efem, Karasadı Türkmenim, Oğuz Han zamanı, 5000 yıl ozol, bir devlet kuruldu, dünya dübedil, danaları yığınap, bir gün Oğuz Han, halayığa, halka, şeyli sürdü. Aslan yatır bu toprakta, hoş günün umuduna, hem o dünya, hem bu dünya, onlara bir yer
ayda birini görmesem şeksiz soğuklar vurur. Dövranlar dolanır, dövürler dönür. Urvanı bolluğum bu ata yurtta, yentekler kovunlar, nesiller ölür. Eyyamlar aylanır, zamanlar dönür. İl başına yine balık kuşu konur. Ağız bir il, bırakda vatanla, o toprağın keramatan götürülür. Kovumlar bu diyarın kudretinin görürler. Yeşiretinin görürler. Bahtiyar vatanla ömür sürürler. Bahtiyar vatanla ömür sürürler. Oğuzlar, oğuzlar, oğuzlar. Bir karar devletin bahtiyarlığı, ayan olup Pırağı'nın ruhuna, treseyine kalıp kalbı şad olup, dolunun bir kursuz yaktı cahana. Ehmine metesbid ey korkut dana, saplap bolup bu dünyanın yalından, kursoğumda yer kalmazdı armağana. Bir vara sığın, kesme sığın, pederinden miras hikmete sığın, seninle cemiyeninle bir ilim ruhu, belik olur, filanı da sarpan da, ıklimi yıldır yüreğin nuri. Vatanın var, milletin var, vatanın. Ya yaradan kadir, kudret cebbar, bu önemli. Dersen bir dem ganimet, sorayın bileyin ne çıktı sır var. Aldı birlik, yaşlılıktan alamet, karşımda bürüyenim, acık alamet. Sorum var, cevap verdin cemaat. Bu acık yurt, âli yaşın öğüsyen, badilerle asırları öğüsyen, yolu yürülmesi cahana dolun, bile acık bakta, niçin yettiniz? Acık yerdir, bizim yerdir bu yerler, mumma dediğim, Türkmenistan yerler. Bu bir karar devletimiz, nesillere doğan olsun. Bu bahtiyar milletimiz, ah yolları rovan olsun. Vatan kamil sünnetimuz, müdümün olcuvan olsun. Alkış ile, kuvvet ile, kahraman arka dağımız, arka dağlı, kahraman serdarımız. Alkış ile, kahraman arka dağımız, arka dağlı, kahraman serdarımız. Assalamu alaikum, hormatly mehmanlar. Salam hormatly davara gatnaşçılar. Hormatly mehmanlar, qadrli davara gatnaşçılar. Edilýäňi bizim şu sahnamyzda Türkmenistan'ın Beýik Saparmana Türkmenbaşy adyny baş akademik drama teatrının artistleri hem-de tant toparlarynyň birlikde ýerine ýetirmeginde Türkmen dünýäsi adly edebi saatly kompozisiýa tomaşa etdik. Qadrli dostlar, häzirki döwürde Türkmenistan döwletimiz bilen Türksoy halkara guramasynyň arasynda dostlukly medeni gatnaşyklary barha kämilleşýär. Halklar arasynda medeni şäherleriň geçirilmegi, parakatçylygyň, dostlugyň dawaranmagyna, özara medeni hyzmatdaşlygyň kämilleşmegine täze bagyrlyk berýär. Türkiýe dilli döwletiň medeniýet we sanat saatlarynyň gatnaşmaklaryna belirlikdäki medeni şäherleriň ýigizlerli uranmagy, bizim halklarymyzyň dostlugyny gatnaşyklaryny has östirýär. Aşgabat şäherine geçirilýän Orkudata adly halkara kino festivali hem Türkiýe dilli halklar arasynda dostlugyny gatnaşyklaryny has puhtalandyrmakda. Kino sanatyny galanan üstünlükleri bilen birek bilen paýlaşmakda möhüm ähmiýetli.
To read the special letter, with great respect we give a Onun full mümkünden. Aylan giyin jakany, keştet älemi, yine ona alıp geler mendiller. Baktın olup çapar şabat atları, halıları Allah meher ağından. Gözelliğin yurdu, tövbünün yurdu, bekişli görcekler, muğa gelsinler. Ortada Halkara Günü Festivali'ne katnaşıcılara, hormatly Halkara Günü Festivali'ne katnaşıcılar, kadirli mehmanlar. Sizi Aşgabat şäherinde geçirilýän Orkudatı adlı Halkara Günü Festivali'nin açılmagy münasibetli tüýsürekden gutlaýan. Türk halklarynyň köpügürli medeniýetiniň şeýle hem ruhy ýakynlygynyň kämilleşmegine öz boluşyny goşan toşuk bu Halkara Festivali'nin işine ulus arzu edýän. the functioning of the International Film Festival Orkudata. I wish you soundtrack, family well-being and creative success. President of Turkmenistan, Serdar Berdimuhamedov. Hormatly dabara gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar. Indi bolsa türkü medeniýetiniň halkara guramasynyň, ýagny Türksoýuň baş sekretary Sultan Akimoviç Raýewy hormat bilen tahnamyda çağırýar. Now with great respect we pass the floor to head of Hormatly Bekir Cemal Hanım, hormatly bakanım, hormatly elçiler, hormatly mehmanlar, kadırlı sunlar, söyleşiler. Sizi acayip Aşgabat şehrinde geçirilen şu günkü Orkudata Kino Festivali'nin açılış davarasında sizi karşılamaktan öner hoşul ederiz. Bu festival bizim milli medeniyetimizin ve kino sungatımızın davaralı bayramçılıklarıdır. Her bir filmde öz bölüsü tarih, vermeyiz fikirler, bizim halklarımızın ruhu, dünyası, öz beyanını tanır. Bu festival Orkudata'nın mukadas burasına, hazırki zaman sungatına görkezip onun acayip kıymatlıklarını yaş nesillerge getirmekte ulu erim eyler. Bu festivalda size çünür fikirler, göreceğin eserlerini üçün görmede mümkünçülük göretirimize yanıyoruz. Hamınızga hoş geldiniz diyoruz. Dear participants, ladies and gentlemen, Lap gitsin asırlara. Uruglara uğur bolsun, gazim oğuz tağmalary, dillerinde sena bolsun, yan salvan nağmalary. Hormatly dabara gatnaşyjylar, häzir dabaramyzda Oğuzhan adynaky Türkmen Film Birleşiginiň taýýarlan Orkudatı adly video rolüne gelin eklimiz birlikte tomoşa edelim. Orkudata'nın kögül kelami, ah durma köyden kanatın yayıp, kalbim o eğilin aslan üstünü gelir. Allah Allah demeyince, ey yaralılar iş bitmez, kabir Tanrı'nın pevrdiga yâre ölmelidir.
Tanrı seni namarda merkez etmesin. İyiden ile birden beri olan gider. Eğer romardın, eğer nekisi olan gider. Bakın başın ağrasın beyni bile. Yuğuzlardan yuğuzaden, kimse bilmez niceden, nice amma kömrünlerin ey Tanrıyım. Adın tüsmel ağzı suyvarsı değilse sırmasa ye. Eğerin ağırın kenglinin at bilir. Oğul atadan görmeyince kufra yapmaz. Oğul atanın yeteridir. İki ölünün biridir. Devletli oğul olsa oğuzunun köprüdür. Ata adını görüyenle devletli oğul ye. Parakıtsılık sadi, dostluk doğruluk sadi. Oyunun cennettir senin, kıvın oğul koyduk yanır, komşu olan onu gel. Ahtırlı, geceye gari, ahtırlı. Hormatly davra gatnaşçylar, hormatly mehmanlar. Häzir bolsa Borkudata Halkara Kino Festivalining göçme kuba bolan Durnan keşi davrali ýagdaýda sahna getirilýär. Borkudata Halkara Kino Festivali Türksoy agda ýurtlaryň Sungot bayramydyr. Borkudata Halkara Kino Festivalining göçme kubalynyň Durnanyň keşfine şekillendirilmegi bolsa, dost oğluğun ak yollarına rovana bolan ganatly göňüldörüň görüjçülük kılkalyna alamatlanýar. Gelýär çarpaly hormatly mehmanlar. Ganat tapyp barýan Durnan keşfine dostluk yollarına rowan görünýär. Türki dünýäsiniň gardaş ýerlerine baky dogan görünýär. Zilan, gana tapıp baryan Durnany, dogonlukdan arşa düşen şuğlany, Durna keşfi, farahatlyk nişany, elime yan salyan, owaz görünýär. Dählik koşup menzillerin aklygyna, ýüreklere toy şartlygyna aktyryp, arşa sary ýay ganatyň ak durna, dostluk dünýäsine döwran görünýär. Hormatly davra gatnaşçylar, indi bolsa şeper we dokumentar filmlere baha berjek eminler topary bilen gelen ählimet birlikde tanış bolalım. Borkudata adly Halkara Kino Festivalina Gazakistan Respublikasynyň Sangar Raky, Kırgız Respublikasynyň Artykbay Suyundukov, Türkiýe Respublikasynyň Derwiş Zaýmagoğlu,
Türkmenistan'dan Mehmet Nazar Saparmuradov. Şeýle Özbekistan Respublikasynyň Kilol Nasimov daglar beýikleşik ödülleriň çeper filmler boýunça emeli ederler. Şeýle bu halkara kino festivali Qazaqstan Respublikasynyň Fatwaly Tekeýew, Qırgız Respublikasynyň Taýlybek Gulmendeýew, Türkiýe Respublikasynyň İsrafil Kuralay, Türkmenistanyň Öwezeli Welmuradov, Şeýle Özbekistan Respublikasynyň Şuhrat Mahmudowlar beýikleşik ödülleriň dokumental filmler boýunça emeli ederler. Gelsin kömürçe hoş niyet beslen, gelsin barkın keşfin sıylamak isten. Dünyada şeyle bir yurt var, Türkmenistan. Hayrana qalar. Yeni etriyerler Türkmenistan'ın arkadanan artisti Leyli Öktirova hemde Mengli Aşgabat dans toparları.
Türkmen kino filmlerinden aydınlar yanlanýar. Yerine getirýärler Türkmenistanyň ak gadanan artisti Ayna Seyitgulyeva. Aydınçılar Maya Orazberdiýewa, Täzeül Bayramowa şeýlede Güljemal Taýlyeva.
hormatly dara gatnaşylar, kino sanaty insan kalbyny ýaşlyklara, hoşiyetli arzulary ekleýän jadyly sanatyr. Türkiýe dünýäsiniň kino sanatynda türki halklaryň milliligi, gadymy gymmatlyklary, desturlary öz boluşy şekillenýär. Qo'qota Xalqaro kino festivalini görkezijek kino filmler ki, Türkiýe halklar kino sanatynın aýratyrlyklaryny, ötüşlerini tomoşaçylara tanıştırmakda möhüm ähmiýeti eýdir. Gelgin bolsa, hormatly mehmanlar, Qoqota adly Xalqaro kino festivalinde gatnaşýan çeper we dokumentar filmler bilen tanış bolary. Qoqota adly Xalqaro kino festivalinde öňen çeper filmler. Türkmenistan kompozitor, rejissor Maksat Kılıçdaroğlu. Türkmenistan doğru rejissor Murat Oral. Özbekistan Respublikası Mahmut Murat, rejissor Muzaffarxon Erkinov. Türkiye Respublikası Doktor Sadık Ahmet, rejissor Hakan Yonan. Kazakhstan Respublikası Büyük Sefa'nın dağı, rejissor Akan Sakay. Kırgız Respublikası Yanlışlık 404, rejissor Tırşkın Abdülkasimov. Başkırgızstan Respublikası Şahirin Ünlülüğü, rejissor Murat Yusufov. Tıva Respublikası Aradaş, rejissor Vitaliy Petrov. Başkırgızstan Respublikası Takanov'un Toporu, rejissor Aynur Askar. Qoqota adly Xalqaro kino festivalinde öňen dokumentar filmler. Türkmenistan elime belgilidir. Rejissori Rahimberdi Alnoviyev. Kazakhstan Respublikası Şimalyň başlayan yeri, rejissor Janibek Murtaziyev. Kırgız Respublikası Jerkiyan, rejissor Tınçlyk Abulkasimov. Başkırgızstan Respublikası Monisto, rejissor Ulmaz Galimullinov. Özbekistan Respublikası Savval Aman Maydanlar, rejissor Nurullo Narzullayev. Türkiye Respublikası Varveyla, rejissor Umut Mete Soydan. Qoqota adly Xalqaro kino festivali Aşgabat şäheri 2024-nji ýylyň 13-nji 15-nji noýabry. Yerli ýa-da Türkmenistanyň atlanan artisti Serdar Haydarow hemde Mengli Tanskopary.
dabara gatnaşdylar. Häzir bolsa Oğuzhan adyny Türkmen Film Birleşiginiň tarihi hemde şu gün köpüşler barada taýýarlan videoroliklerine. Gelin hemmemiz birlikde tomoşa edelim. Oylap takmak, dörtmek, sulgota geçirmek, tarihi idarlamak, hem de häzirki wagt bilen deňeşdirmek, medeniyet, ýatdan çykmajak pursatlar. Bunların hepsini özüne jemleýänler kino sunumatydyr. Tarihin altın sahypalaryndan Altı Garlyýew, Bulat Mansurov, Meret Atahanov, Kan Mehmet Kalkabayev, Kakı Orasakev, İlmirat Bekmiyev, Baba Ananov, Komut Müllükov, artık canlı ifiyalı kino ägerlerini dörden Türkmen kino sunumaty tutuş dünya ýüzünde 3 möjekli izi goýma başardy. Berkarar döwletiň täze eýamynyň garkynyşy döwründe Gahryman arkadaşlarymyzyň taýsy tagalary bilen başlanan kino sunumatymyzyň arkadaşly gahryman serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygyna netije dowam etdirmegi bu urdaky ösüşlerdi barkary başlanýar. Oğuzhan adyny Türkmen Film Birleşigi tarapyndan surata düşürilýän filmler ýylyna dünya ýurtlaryna geçirilýän halkara kino festiwallaryna gatnaşyp ýörükli bayraklara munasip bolýar. Olar tomoşaçylarda müdübi, ýatdan çykmajak pursatlar öýrýär. Bular bolsa döwrün täze gazananlary bilen aýakdaş gitmegi maksat edilmekden başlanýar. Şoň netijesinde de kino sunumatymyzy hassa baýlaşdyrmagyň, ýokary derejeli hünärmenleriň, rejissörleriň, operatorlaryň, ýazyjylaryň, artistlaryň kemale gelme uğruna ýergensiz däkmek çekilýär. Öňde goýulan şeýle maksatlar bugünkü gün medeniýetimiziň kem sunumatymyzyň hak goýanlary, gahryman arkadaşly gahryman serdarymyzyň saýasynda öz miwelerini berýär. Mahmud Atamyzyň arzulan zamanasynda her bir işde uly ösüşlere ýetmek, ýaşy tuğumyzy arasmanyna parlatmak üçin bize giň mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadaşymyz, hormatly prezidentimiz, arkadaşly gahryman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutgan tutumly işleri kemişe rowaj alsyn. Üçtekli, ýerine ýetirýär miras folklor tastohary.
Hormatly mehmanlar, qadrli dabara gatnaşyjylar. Şunun bilen Gorgutata adly halkara kino festivaliniň açylış dabarasyny geçirip tutarýar. Gorgutata adly halkara kino festivaliniň gatnaşyjylary uly üstünlikleriň kemra bolmagyny tüýs ýüregimizden arzu edýär. Türkmenistan devletimiz bilen dünya devletlerinin arasında dost-soğanlyk gatnaşyklaryny ösürme uğrunda giň gerimli işler alp barýan Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak bolmagyny, halk ähmiýeti, beýik işleriniň elmadamy üstünlikleri we rowaçlyklary deflenmegini tüýs ýürekden arzu edýär. Oy dünya halklarının dost soğanlyk gatnaşyklary kemişe güllesin, gül açsın. Hoş, sağ olun.